Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Magtumul Pragynyň 300 ýylyna bagşlanýan gepleşikler tapgyrynyň ikinji bölümini dinlemäge çagyrýarys. Dünýä türkmenleri programmamyzyň geçen sanyna Özbegistanly intelligensiýa wekili, gol ýazmalary toplaýjy Komil Nurjanow bilen hemde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen geçiren interwýularymyzy dinleýijilerimize eşitdirdik. Nowatda gepleşikde Türkiýede ýaşaýan asly türkmen sakraly intelligensiýa wekili Abdurrahman Düýeji bilen hemde başga ýaşaýan Awganystanly türkmen jurnalisti Şamir Dangulu Murady bilen geçiren söhbetdeşiklerimizi dinläp bilersiňiz. Abdurrahman ağa gepleşimize hoş geldiňiz. Dünýä türkmenleri programmamyzyň soňky 2 sany Günnögörüň akyldar şahyry Magtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagşlanýar. Bu gepleşimizde biz siziň bilen Magtumul Pragynyň mirasy barada gurrun etmekçi bolýarys. Ýazyjy Hudaýberdi Haly Pragyny okeana deňedi. Siz ýazyjy alim hökmünde Magtumul Pragynyň eserlerinden eri şargaç bolup geçýän umumy adamzat gymmatlyklar barada kelamagdy gurrun berip bermesiňiz söhbetdeşigimiziň başyna. Salam maksat hem de salam bolsun hormatly dinleyijilerinize. Magtumul Gimir Umman, Düýfsüz Umman. Şol çyna men gysga jaýda innaş. Magtumulyň bir gowmy meňzetmeň biri. Şol professor Berkde şonu Cemşit jamyny meňzetýär. Cemşit jam diýeniň şonu seredeňni dünýäde näme hiren görjek bolan göre bermeli. Magtumulyň goşgularym şeýle. Her bir temada türkmen üçin ýaşaýyş kitabyny ýazypdyr aslynda. Onda din var, ahlak da var, sosial meseleler var, siyasi, türkmeniň hawaşy, tarihi. Bir türkmen üçin näme isleşe şoň üçin bar. Şol şeýle men ýaşaýyş kitaby diýen. Magtumul. Ondan şol her zat bolandan her kim şoň bir tarafyny tutjak bolýar. Ahu molla bolsa şonu öýdýän din adam görkezjek. Biraz meselen sosialist bolsa o tarafyny aljak. Seýgi bolsa seýgi tarafyny. Ýöne Magtumul şol. Türkmeniň ýaşaýyşyny, bütün barlygyny, geçmişi, geleceği, düşünjesi, filosofiýasy, arzulary, irfany, tasawwur hemme zat görüp bolýar, şeýle görýän men. Diňe bir taraplaýyn görkezim gelmeýär. Magtumul Pragynyň aramgaky Iranda ýerleşýär. Pragynyň türkmen dilindäki eserleri İran türkmenleriniň arasynda söýülip okulýarmy? Onuň eserleriniň täze nuskalary İranly türkmen diline çap edilýärmi? Birem şol Magtumul Pragynyň Türkmenistanda 300 ýyllygy bellenilýär. İranda da şeýlemi? Ine şol dogry meseleň güçne bardyňyz. Maksat birinciden Magtumul atamyz türkmenleriň ruhy atasy şol. Türkmenistan bolsun, Türkmenler bolsun, Awganystan türkmenleri bolsun. Magtumulyň öýdem şol türkmenleriň häzir bölünmedik ýurdunyň şahyry. Şol üçin her ýerde söýülýär, gowurlýar bir sembol türkmenler üçin. Türkmen herade İranly kitaplar çap bolup dur. Özüni şoň goşgulary bilen ýetişdik. Bagşylar aýdymlaryny aýdyp otyr. Hatda özüm şonu farsça terjime etdim kitabyny, Magtumul saýlanan goşgularyny. İranly da tanalýar Magtumuly. Indi ikinji şol aýdan radyňyz bar. Şol Magtumula geň tarapy öňden gelýän bir tarih boýunca häzir şu türkmen herade gadyndan tutulýan şol ýyl dönüm dogum güni 291-nji ýyla deň gelýär şol. Ýöne täzelikde 3-4 ýyl bolun 5-6 ýyl bolmy? Türkmenistan medil şol türkmen herade tarih bilen şol 291-nji ýyl bolsa, bugünkü geliş tertibi bilen 291-nji ýyl bolmaly. Ýöne soňky barlyk zatlar geçendirler de elbetde. Şu wagt 300-nji ýyl tutýar. Türkmenistan. Edil şu wagtyň özüni türkmen herada 291-nji ýyl tutulýar. Men bu taýda haýsy dogurdur oňla işim ýok ha. Şu meseleni aýtsak bolýar. İkisi bir türkmen, ikisi bir dille, arada bir çizgi sergeret bar. Ondan Magtumulyň doglan ýeri, ölen ýerim türkmen herada, Hacıga uşan, Gerkezi kitabyny geçip otdyk. Siz eger şonu üýtgetjegem bolsaňyz, şol dogry bolsa aýtýan tarihiňiz, şoň doglan ýeri bilen, türkmen sehrada tutulýan ýeri bilen bir utgoşykly, saatlaşykly, geňeşli etmelärmi? Sonra berjek bilen. Türkmenistan'da täze barlaýjylar şeýle çykarypdy bolýar, hormat goýýar. Ýönetim konsollugyň bar İranna, gelip gidip du adamlaryň bar. Magtumulyň komiteti bar Türkmen sehrada, şonu tutýan ornaýan edaralar bar. Şolary gürleşip häbize şunu netije etdik. 300-nji ýyl tutýar. Siz hem şu sebeplere görä 300-nji ýyl tutsan gowalar diýip maksat berip bolýar da. Şonu eden oklar geň tarap. Ol üçin o taýda 300-nji ýyl taýda 291-nji ödem bir adam bir şair. Şo taýda arada bir saarlaşyk geňeş maslahat ýok. Çok kemçilik var. Yok men şol İran tarapdakiler bilen ağla bağlanışık, korup ara bağlanışık. Şu maslahat geçirmeli şonu aýdasym geldi.
Birim ýaňy şu söhbet üçin dowamyny Magtumuly Pragynyň eserlerini fars diline terjime edenligiňiz barada gurrun berdiňiz. Şu iş boýunça hakyn şey maglumat berip bermisiňiz? Öz tejribeleňizi paýlaşyp bermisiňiz? Nähili kabul edildi şu terjimeler? Şol terjimeler men şonu edenime atyk az wagt bolmady. Edil tarih şu wagt. Bizim tarihimizi göre bilýänler 1373-nji ýyl bolanlar şol 1994-95 ýyllarda etdim men. Hatta o döwürli 7000 tiraj bilen basynda satyldy. Türkmenistanda da bardy. Ýöne men ştada haýyş bilen bir aýdasym gelýär dogrusa sesleňiz. Şol bir 5-6 ýyl öňe şol Türkmenistanda bir kitap çykardylar. Magtumulyň 5-6 ýyldan bir köprek bolandyr. Magtumulyň dünýädäki terjimeleri. Şonna meňem farsça terjimelerimden nusxalary ýermermegi islediler. Men neyi verdim olary. Ondan goşgy. Ondan kitap çykdy. İçinde Arapça, Farsça, İngilizce, Fransız ne dünýäde haýy dille bolsa terjimeler bar şoň içinde. Indi usulan bir standart ilmi işde kim näme terjime ýazan bolsa şoňkyny ýazylmaly naşad ýazdy. Oňa seyretdiýän biziň adymyz ýok. Başga terjimeçiler seyretdim, olarda da ýok. Sonra görseň bir topar adamy kitabyň öňüne ýazypdylar, terjimeçiler şular diýip başgalara bilemok meni ýazmandylar. Bir ilmi işde bir etmenler diýerler. Men oňa gynandym, bir hat ýazdım prezidente. Sebäbi o kitabyň başynda şol kitaby çykaran prezident diýip ýazýar, söz başyny ýazypdyr. Şol şeýlem şol jogapkar bolýar. Men şoňa ýazdym. Naş kitapda men terjimelerimi getirmeýän lazım diýip. Gaýta meni şonu hat ýazdyň diýip Türkmenistana barmadylar goýdular. Bu nähil ýurt bolýar. Bir adam tehmet çekipdir, terjime edipdir. Magtumuly üçin zat görli işläpdir. Ol adama da şeýle jogap berdiler. Menem munun parantezini aýdaýyn diýdim. Indi bolsa başda ýaşaýan Awganystanyň türkmen jurnalisti Şamerdan uly Murady bilen geçiren interwýumyzy dinleň. Şamerdan uly gepleşigimize hoş geldiňiz. Dünýä türkmenläriniň soňky 2 sany Magtumuly Pragynyň 300 ýyllygyna bagşlanýar. Siz 90-njy ýyllaryň başlaryna Türkmenistana malaşyran safarlaryňyzda bir açyş edenligiňizi, jemgyýetçiligi aýan bolmadyk bir türkmen şahyrynyň Magtumuly Pragynyň käbir sowal jogap goşgularyna jogap hökmünde ýazan setirleri bilen tanış bolandygyňyzy gurrun berdiňiz. Şu barada giň işleýän dinleýijilerimize gurrun berip bermisiňiz? Şu wagt içinde giň jemgyýetçiligi aýan bolmadyk şygyr setirlerine nähili gymmatlyk gördüňiz? Men şol 91-nji ýylyň başlarında Türkmenistanda safarda boldum. Şonda bir ýaşuly bilen duşuşdum. Ol ýaşulynyň ady Anadurdy Şahyr, Anadurdy mollady diýer ekenler. Şu wagtlara 80-den geçen adam ýaşy men ýalňyşmaýan bolsam, ol men eşitdim aradan çykypdyr diýip. Şu wagtlarda men sesini ýazdyryp aldym. Elbetde ol ses hyly ädir gowdal. Şonuň üçin men onu Arap harfynda türkmen dilinde ýazdym. Çap etmek maňa da başartmady gynansaň. Ene çap bilmedim emma şonuň ýazylany el ýazmasy, ýani gol ýazmasy mende bar. Şol ýaşuly ilki bilen Magtumuly goşgy bilen başlaýar. Eger mümkin bolsa şol goşgyny birinji goşgysyny okaýyn şeýerde. Başyny. Ya yaradan nedir meniň ýazygym, dumana gaplanyn terör meni, yüküm felsefedir ilm ağzygym, aştırmagan pinhan terör meni. Diwana eýledin dolman 17, farz wajib sünnet müminlige bu din. Hem ahat hem demet, owul hem qadim, min gowaýa salyp bir örter meni. Eridim ilmga özümni besläp, köp kitap agtardım, öwrenmek isläp. Neçe agyl ýakut ýatyp bir poslap, gadry bilinmeden bir örter meni. Ene golda Magtumuly diwany durmuşy bilen genji hazine kani. Okudum ejizmen tererden many, sıra açılmagan zer örter meni. Kafir bolur biri çek kılsa duyman, müminligi iter daşlaşar iman. Otyrga, turarga, yatarga goýman, sırağı diýilgen sır örter meni. Ana durdy ismin eýledim sena, özüme tir bildim, syladım pena. Sırn ýaýman, halka kazandım güna, ertir, gabyr gysar yer örter men diýip Magtumuly şeýle baha berýär. Soň şeýerde Magtumulynyň goşgularynyň ilkinjisi şu 3 öwlatdan diýen goşgusynyň sırly, ýani teňizçilik jogaplanmadyk goşgusyna jogap ýazýar. Olam goşgu görnüşde Anadurdagy
ne 15 ayaldır artmaz perzendi, ol 15 ayalın 3'ü övlattan, 3'ü ekiz 14 erir peyvendi, ol necma iler ne çıkariyattan deyip mağtum olay atamız sorayar. Son anı durdu şahir ona şöyle cevap yazıyor. 15 Arap harfi nukot perdendi, 3'ü birle söz verilir övlattan, ti, kap, ya, ekiz 14 peyvendi nukosluk harflerdir ne çıkariyattan. Sonra olna halktır gök pelege gonurlar, ge hakikat ye yüzüne inerler. Olna adamzattır bir at minerler, üzengisi sudan jılawu battan. Jogabı. Ol buluttur gök yüzüne gonurlar, ol yağındır yer yüzünde dinirler. 70'te yelfelli gäme minerler, üzengisi sudan jılawu battan. Sonra ol kimdir yalaňaç garip otyrmış. Awasy eleme sözü yetermiş. Ağzını açıp özün yasa batırmış. Sorasan haber bir sana bar zattan. Cevabı. A kağızdır ol yalaňaç oturyan. Ol hattır awasy sözü yetiryan. Döwet galam özün siya batıryan. Ol kitaptır haber berir bar zattan diye. Sonra mudam feyle gezer bu 4 den duş bolar annan barça alem yüzü hoş. Ol 4'ün biri var mudam sebze poş, kellesi buzdandır ayağı ottan. Jogabı. Ol 1 yıldır 4 fasıl gelir izi. Sebze poş gök eşik yatladır yazı. O dayağı tomus kışonun buzi, kellesi buzdandır ayağı ottan. Sonra mağtum guli salma ülke avaza, olar görünüp durun zattır bu göze. Akıl erin tahmiyetir bu söze, hacet ermez haber almak ustaattan. Onun cevabına şeýle ýazýar sonunda anı durdu şahit. İhlas bilen sin eylesen her söze, açılan manisi görünür göze, kızıldan gymmatly. Bu sözler bize miras kalmış mağtum uli ustaattan deyip goşgyny gutarýar. Onun ýaly gaty uzağa gitjekde goşgylaryň fırlsatylyň ählisine jogap beripdir ana durdy şahir. Şamirden ola ugan türkmenleri Pragynyň doglangynyň 300 ýyllygyny nähili belliýär? Awganistanda durly kynçylyklara garamazdan Marçak elinde ugan türkmenleriniň wekilleri tarapyndan ýani türkmenler mağtum uli ýadgarlygyny gurdular. Ona mermer daşyndan bezep. Bunun başga da mana mağtumlar hatta ýygnaklar geçirilýär. Ençeme gedek Pragynyň diwany çap edildi. Mağtumly diýilende ol kulli Türkmeniň akyldary, diňe awgan türkmenlerden hemme türkmeniň arasynda mağtumlynyň sözleri altyna gaplap ýyl arasynda ýa kursakdan kursaga geçip gelýär. Käbir dini ahullar öz taliplerine ýani dini okuwçylary mağtumlydan ders berýär. Çünki mağtumlynyň eserleri, goşgulary, dürüdüjiligi dinden uzak däldi. Hem sunwata aýdym taýda bir deňel bap gelip durun goşgulary ýazyp geçipdirdi mağtumly. Şonuň üçin hatda şol ahullar hem dini medreselerde şu dini urdan mağtumuldan ders berýär okuwçylaryna. Mağtumlynyň Awgastan bilen bir diýipli baglanşygy bar diýsem ýalňyş bolmaz. O mağtumly Hindistana hyýalym diýen goşgusynda Awgastan usulen Hindistana ýa Pakistan şeýerlerinde seýahat edipdir. Ondan soň mağtumlynyň Kemal Khan Awgandek bir eter bar. Soňra mana şol Awgastan diýip tutan ýani Awgastan diýip at goýan Ahmet Durrani. Onuň bilen gatnaşy mağtumlynyň bolup durýan halky. Mağtumlar öwliýa hukmynda garaýarlar. Mağtumul öwliýa bolupdyr. Dik baha berýär awgan türkmenleriniň dini alymlary elbetde. Onu heykeline näme diýerler? Şamirden ola heykel dikilýär meselem Aşgabatda 300 metrlik heykel dikýär. Mağtumlar bir tarapdan din bilen baglanşdyrylýar, öwliýa diýilýär, pir diýilýär, berek tarapdan heykel dikilýär. Heykel dini nähili kabul edilýär? Meselem but paradlyk bilen ilteşdirilmeýärmi? O şol mesele bar. Indi şonuň üçin onuň heykeliniň dikilmegini dini wekiller gowgurmaýarlar. Belki onu red etýärler. Deň mağtumlynyň heykeli dikmek uly günah diýip düşünýär dini wekiller. Diýen indi Türkmenistanda dikilipdir, olam gowzat.